Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow milli binagerlik synawatynyň aýdyň nişan hökmüni ikrar edilen we ähli amadlyklar öýdüni jemleýän arkadan şäkerini iş taparyny amala aşyrdy. Gün-günden gözelleşýän arkadan şäkeriniň keşfine häzirki zamanyň ösen tejribesi we binagerligiň döwrübap usullary öz beýany tapýar. Täze şäkeriň gurulşynyň ikinji tapgyryna ýaglandyrylan işler batly depkinlerde dowam edýär. Bu ýerde lukmançylyk klasteriniň önümçilik kärhanlarynyň gurulşyklaryny şartlandyrmak orny değişli düzümleriň bilelikdäki tagalalar amala aşyrylýar. Gahraman arkadan şäkeriň gurulşynyň ikinji tapgyrynyň möhüm binalary bolan lukmançylyk klasteriniň önümçilik kärhanlarynyň şekil taslamalary, olaryň ýerleşik ýerleriniň çyzgylary görkezildi. Arkadan şäkeriň gurulşynyň ikinji tapgyryna alınıp barlayan işleriň depkinlerini ýokurandyrmak öçün alýan bu çäre ýurdumyzyň öňden gelýän hyzmatdaşlary bolan. Japoniýanyň Sumitomo Heavy Industries Ltd, Sumitomo Heavy Industries Plastics Machinery we Koreýa Respublikasynyň EM Koreýa Co Ltd, Koreýa Meditechco Ltd, dünýä belli kompaniýalaryň ýolbaşlary, Türkmenbaşdaky neft gaýtadan işleýän zawodlar toplamynyň, Gyýanydaky polimer zawodynyň, ýurdumyzyň saglyk goraýyş we derman fenaty ministrliginiň, lukmançylyk klasteriniň gurulşygyna we önümçilik ýarhanlarynyň enjamlaşdyrylyşyna gatnaşýan Garagum Hojalyk Jemgyýetiniň, hem de Türkmenistanyň Ýaponiýadaky we Koreýa Respublikasyndaky ilçihanalarının ýolbaşlary gatnaşdylar. Bu ýerde arkadan şäkeriniň lukmançylyk klasteriniň önümçilik ýarhanlaryny ulanýan ýerli çyýmallaryň we olardan alınýan önümleriň hilini we ekologiýa derejesine alynan laýyklyk guwanamalaryň görnüşleri, hem de himiýa fenatyny değişli önümleriň insan saglygyna ýetirýän täsiriniň barlyklaryna değişli guwanamalar görkezildi. Aýratynam arkadan şäkeriniň lukmançylyk klasteriniň ISO standartlaryna alan laýyklyk guwanamalaryna möhüm orun berilipdir. Gahraman arkadamyz geljekde lukmançylykda ulanjak ferişteleri öňürmekden başlap, sarpejligi çelini alınıp barıljak işlerde esasy tebiği taýdan arasy ekologik talaplaryna laýyk gelýän ölçü malymynyň ulanmalygyny, ikinciden onun alınjak önümiň ýokary hili bolmalygyny, üçüncüden içerki bazarlarymyzy dolu üpçün etmeligini we artanny eksporda gönükdirilmeliligine ýol başlayan unutun çekdi. Varda etmek bilen gahraman arkadamyz täze şäkerde hormatly prezidentimiň değişli kararyna laýyklykda lukmançylyk klasteriniň önümçilik ýarhanlarynyň gurulşygyna badalga berilenine bir ýylyň dolýanygyny bellädi. Munyň özi berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy Türkmenistan 2022-2052-nji ýyllarda durmuş ykdysadyny ösürmeň milli maksatnamasyny näşeledi. Türkmenistanyň durmuş ykdysady ötüşiniň 2030-njy ýyla çenli milli maksatnamasyny kesgitdenen wezipeleriň üstünlükli ýerine ýetirme urny edilýän tagallalan aýdyň netijesidir. Şunda ýerli çyýmalaryň esasyna ýol goýulýan önümçilikleriň halkary görkezlerini gabat gelmegi möhüm talap hökümine kesgitdenendir diýip gahraman arkadamyz aýtdy. We bu wagtda değişli ýolbaşçylary anyk maslahatlar berdi. Türkmenistanyň prezidentiniň ýanyna arkadan şäkeriniň gurulşy boýunça döwlet komitetiniň başlygy Oradow, täze şäkeriň gurulşygynyň ikinji tapgyryna alınıp barlayan işleriň ýagdaýy, aýratynam arkadan şäkeriniň lukmançylyk klasteriniň önümçilik desgallaryny öňürmek meýilleşdirilýän durly görnüşli haritler taýýarlamak üçin ulanýan ýerli çyýmalaryň ISO standartlaryna alan laýyklyk guwanamalary, olaryň hil derejesi bardy giňişleýän maglumat berdi. Sonra Türkmen Neft Döwlet Konserniň Türkmenbaşdaky neft gaýtadan işleýän zawodlar toplamynyň we Türkmen Himiýa Döwlet Konserniň Gyýanydaky polimer zawodynyň ýolbaşlary değişli düzümlerde alınıp barlayan işleriň ýagdaýy. O önümçilik ýarhanlarynyň işini talabalaýyk guramak, ekologiýa taýdan arasy we ýokary hili çyýmal ferişteleriň möçbelerini artdyrmak boýunça edilýän tagalalar barada maglumat berdiler. Arkadan şäkeriniň häkimi Mehmedow täze şäkerde umumy bilim berýän mektebinde urwaplaşdyrmak we ony daşary urt dillerini öwredýän ýürütülüşdirilen mektebe öwrmek boýunça meýilleşdirilen işler bardy, giňişleýän maglumat berdi. Gahraman arkadamyz bu çözgüde oňlap daşary urt dillerini öwredýän ýürütülüşdirilen mektebiň ähli düzümleriniň ýokary derejede enjamlaşdyrylmagy, lingafon otoglarynyň we beýlik okuw otoglarynyň ýokary halkary görkezlerine laýyk gelmegi bilen baglanyşykly meseleleri aýratyn ähmiýet berilmeligini bellädi. Şunu dünýäniň ösen tejribesiniň we häzirki zaman ilminiň gazananlarynyň talabalaýyk özleşdirilmegi möhüm wezipe bolup durýar. Şeýle-de milli liderimiz bu mektebiň ýaşlary bakalavr, magistratura ýaly ugurlary ugrukdurmakda ýürütülüşdirilen mektep bolmalygyny aýratyn belledi. Munyň özi türkmen ýaşlarynyň dili öwrenmegi we dünýä ilmine çuňur aralaşma bilen baglanyşykly meselelerin oňuň çözülmegine täsir ýetirer.
Şu maksat bilen mektep binasynyň häzirki zamanyň ösen talaplaryna laýyk derejede döwrewaplaşdyrylmagyna hemme taraplaryndan ören jogapkärçilikli çemeleşilmelidir diýip Lukman Arkadamyz belledi we bu wagtda özüniň degerli maslahatlaryny berdi. Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow bu ýere ýygnananlary täze ýyl bilen utlap hemmeleri kesgitdenen wezipleri awry bilen ýerine ýetirmekde uly üstünlükler ardy etdi we bu ýerden uğrady.